Otam mana musulman dogan, şu ady ne şefaatyn hakynda bizi ne yapar düşündiripdirler? Resulullah öde bak. Ahyr ummatyna şefaat etjek. Emma bu sahabalara peygamberden başga bir düşündiripdir. Sahabalara peygamberden değişik bir düşündiripdir. Dost dogruca durmasaňyz Hudaýa, dost dogruca durmasaňyz size cennet ýok diýip düşündiripdir şolara. O zaman indi günä etmeýän ýok, her kim günä etýär. Sahabalar da günä edipdirler. Emma şu günä eden şu çalanjak öwürýärler şony. Betgoly eýäne bolmy çalanjak sobran etýär. Eýäne hatda Hazreti Maiz radıyallahu anh sahabe Resulü Huda gelipdir zina edipdir. Ýogsa zyna edipdir da. Ulakan ulakan günä. Näme daşlap öldürmeli? Şona peygamber ýany özi gelýär. Şoň imany goýan ak şony. Ýani şola şuparyň düşünipdir, aga, zyna edip de men mana hem şu dünýede şoň tabanyny bermesem, maňa jennet ýok diýip düşünipdir şo. Peygamber täliminde. Gele ýa Resulallah, tahhirni ýa Resulallah. Men päkle diýdi. Peygamber şu dogry ruburuny getiripdir. Näme diýen? Onda ýa men şeýtdim. Peygamber beýle bakdy. Umaýlam mundan geldi diýdi. Ham ýene şeý diýipdi. Men arasala ýa Resulallah, men şeýle bir iş etdim. Peygamber beýle etmek bakýar. Mundan gelýär, beýle etmek bakýar. Om ahyr duralaň birinden Peygamber sorapdyr. Şuň öz akyly şu dogrumy şun diýipdir. Onda ýa akyly şu dogry diýdi. Ýene bir sorapdyr, arak şerap bir içip-de, düşünişmän aýtýar, nädire? Baryp agyny ysgyrda diýýär, ýok ýa hiç zat ýok diýdi. Anik tädi diýip ýazdy. Dost-dogry sorady ýa. Şeýtdiňmi, şeýtdim diýip ýazdy. Eýni türmäň jaýlaşy ýalak sormadana şeýtdiňmi, şeýtdim ýa Resulallah. Men Resulallah diýip dur-da. Ony äkidiň öldüriň şony diýip. Osam şondan sahabalar şony gurup öldürýärler. O şoňa jynaza okyma bolanda Hazreti Umar radıyallahu anh Peygamber donundan çekdi ýa sen hiç günah okajak zynaka. Peygamber aýtdy diýe şu şeýle bir toba etdi. Eger şuň tobasyny ähli Medine pagyşla, paýlasaň hemme ne boljak diýdi. Indi weli sahabalar da günä edipdir. Biz de günä etýäs. Ýöne mu'miniň sypaty näzire? Günä bilen gezmeli musulman. Günä bilen gezmeli de guruşyň bilýän. Ýa her gün günä etýär. O zaman aýtjak bolýan sahabe ekram radiyallahu anhum Peygamber sallam terbiýetiniň eliniň aşagynda şola dini şol düşündiripdir, düşündiripdir. Ki la ilaha illallah Muhammed Resulullah. Men fakat Allah bilen peygambere görä bolmaly. Bes şi, şundan görä men dost dogry durmasam, Pygamberimiz näme diýýär? Ve la terkibul ma'siye fe inne sakatullah. Günä etme Allahyň nardalygy. Zor günä edip gezseň Allah narda-da. O Allah narda bolsa erte kyýamatyň pygamber şefaat etmeýär. Gürrüň şada. E pygamber şo şefaat etjek bolsa bu ýerini Allahyň rezaýeti gerek. We Allah pygambere ijaza bermeli. Şehitlere ijaza bermeli. E şu şefaat edin. Emma eger bir adam Allah narda bolsa, Allah narda bolsa pygamber näme diýýär? La emliku lekum minallahi şeý'en. Men size hiç zadyň eýesi men. Om sahabadan gara gaýgysy nämişdir? Allah'ın razy etmek. Biziň gara umydymyz näme? Pygamberiň şefaati. Allah narda boldy bolmady. Aý howada beter gaty tutup bermelidir men. Şu musulman dogan bizi gaty ýalňyşlykla okmaly. Bir gece kelas Kur'an'yň bar? Bir gece onda izafarak gideýin inşallah. Otam üstad wada şi Ýusuf aleyhisselam doga etdi. Ente weli fi dunya wel ahire. Ýa Allah sen men serperestim, karsazym sen. Dünýede ahiretde tewaffeni muslime. Ýa Allah men musulman şu dünýeden äkide bol. Otam biz de bar şuň hakynda Allah'ın ýolunda bolmaklyk, Allah'ın ýolunda gezmeklik we sag-aman şu Allah'ın aýtýan imamy şundan çykmaklyk, eliň serip ýa Allah başarmaýan zatlaryňa doga etmeklik şu bizden laýyk Allah Taala umyt baky näme? Hemmejem kemçilikleri maaf edip-de, kemçilikleri jobrana towfyk berip, ahyrymy näme etsin? Imanly äkitsin. Onam üstada bir nokta öten aşam galypdy. Ýakup aleyhissalama wagty ki Ýahuda gelýär, buşluk berýär. Ki şeýle şeýle Ýusuf geldi, ine kim Ýusuf haky bolupdyr. Patyşa bolugly falan beýle şeýle. Şonda Ýakup aleyhissalam bir otada bir ýaňky gaçalydy da. Şonda Şoňa berarsa ýanynda zat ýokmuş bir hediýe bir zat buşluk edip. On şonda diýipdi ýa, ýanymda saňa berere zat ýok, ýöne Allah Taala saňa ölümiň kynçylygyny asan etsin. Behterin damyş da şoň. Şu adam eger şu jan bermeli bolsa, şu 300 nefer de gylyçlap urýan ýaly, şeýle bir kynçylyklar boljak Hudaý saklasyn. Peygamber sallallahu şoň hakynda doga edipdir. Şol sekeraty mowt, ölüm, eýni külli bedeniňe bir demirden tiken dürtüp, şuň hemmesini bile çekýän ýalyk diýýär. Şu jebir kyn boljak eger Allah asan etmese musulman dogan. Soram taryhda zatlar gelipdir. Towratda taryhda elbetde bärde islami bir riwaýat ýok muň hakynda. Ke Züleyha näme etdi sonra ahyrda Hazreti Yusuf aleyhisselam izwac etdi. Osam ondan iki däne oglan dünýä gelipdir, bir däne gyz. Gyzyň adyna Rahmet dakypdyrlar. O oglunyň ady Efraim bilen Menşa dakýarlar. Osam ýaňky Efraimden şoň wujudyndan şu oglundan Ýuşa bin Nun Musa aleyhisselamyň ýoldaşy bolup barýar. O da soňra pygamber bolýar. Osam ol ýaňky Rahmet diýen gyz-da Hazreti Eýýub aleyhisselamyň diýe zenanasy bolup diýe ahyr diýe şu suratynda jaýlaşdy diýe. Osam Ýusuf aleyhisselam şu dünýeden gaýtýar 120 ýaşynda. Osam şu suratynda wagtyky otada indi köp köpelýär-de bular. 760 müň nefer daha bolýarlar soňra. Şol 92-93 nefer bar-a. 760 müň nefer daha bolýarlar şol. Ýaňky ol Kenanyň dadywagy gelende Ýusuf aleyhisselam dogan gardaşlaryndan zatlardan köp millet bolupdyr. O bir däne dost oglanlaryň biri şu ýaňky üç günlükde galýar diýdi. Men diýe 80 däne çykanym bar diýe. Men diýdim, sen näçe näçe däne daýdaň bar sen diýdim. Ýedi däne daýdam bar diýe, 80 däne çykanym bar. Bular da köpelipdirler hewar. Onam Ýusuf aleyhisselam dünýeden gidenden soňra oşa tada jaýlaýarlar. Bir nogradan bolan bir tabutyň içine jaýlapdyrlar. Onam soňram Umalaka diýen kowmuň firawunlary gidip Misre tesellut tapýarlar. We kowmy Sebt, Ýusuf aleyhisselamyň kowmy Qebtile gelip tesellut tapýarlar. Osam ýaňkylar zulm etmän durýarlar. Ýaňky Ýusuf aleyhisselamyň malahym milletine, kowmuna, dogan gardaşlaryna. Osam bular şo zulm eda eda ahyrky Firaun 9 däne Firaun şolara hökümet sürýär. Ahyrky Firaun şu iddiaýy Hudaýy edipdir. Galanlary uzur edämiş şu. Onam şo bilen Musa aleyhisselam tarap bolup, soňra Musa aleyhisselam şoň öňünde durup, Allanyň emrine şu Misrileri bar ahy, Misrileri. Şu Beni Israilleri Ýamaşjadan Şama garşy alyp gitýär. Amma ýolda gark bolmaklyk zat etmek mesele peş gelýär. Şonda İbn Ishak bir rivayet İbn Urwet ibn Zubayr radıyallahu anhu Hazreti Musa aleyhisselama Allah Teala diye destur berdi diye ki sen Yusuf'un jynazasyny sana alyp git. Onam şonda jynazasyny belli edilipdir, nirdeligi. Onam şo suratynda alyp gitdi ýanyna, Musa aleyhisselam äkitdi Beýtul Mukaddesde şo tada gömdi diýip. Onam şu suratynda ta ki Ben İsrailin gowmy näme etýär? Ol öz asy milletine aşýar. Indi ýerinde gurun. Ýa-da anak dämi? Haç Kerim? Gitjek ýeriň bardyr. Ejade gitjek ol. Barjak ýeriň bardyr, söz beren ýeriň bardyr. Ha bolýar, Allah kuwwat bersin. Otam ştada ahyrky gürrüň şi zalika min anba'il gayb nuhihi ileyk ey Resul Huda şi gaýbyň habarlaryndan. Gaýbyň habary. O da tada Tefsir Marif Kuranda rivayet getiripdir ki müşrikany Gureýş diýe gelip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sorag etdi Hazreti Ýusufyň Ýusufdan şoň dastany bize sen aýdyp ber. Dastany hem bize aýdyp ber. Oňa Ýusuf aleyhisselam Allah Taala dastany nazil etýär. Pygamber olary okyp da suratynda olar ýene-de iman getirmediler. Zalika min anba'il gayb. Şu dastan. Min anba'il gayb, gaýbyň habarlaryndan nuhihi ileyk ey Resul Huda biz saňa wahy edýär. Ve ma kunta ledeyhim sen olaň ýanynda dädiň. Iz ecma'u emrahum ol wagtyky üýşdüler. Üýşdüler öz işlerini hakka et azmetdiler. Ve hum yemkurun. Ýusuf aleyhisselam guýa okajak boldular şu bolmetdiler. Sen oň ýanynda dädiň diýýär. Ki sen şu dastany aýtdyň, şu dastany Allah saňa aýtdy, senem bulara aýtdyň. Ýagny sen bulaň ýanynda dädiň şo wagt. Fakat şuny aýdakynam, Şaý pygamber dastanyny okaýan bolsun bir ýerden, birine eşiden bolsun, şol ol müşrikany Mekke şuny bilýärdiler ki pygamber bisawat. Şu taýdan hiç wagt sen awal okaýardyň, ýazýardyň diýen gürrüň edawy araplaryň arasynda bolmapdyr. Ki şolar özleri de bilýärdiler ki pygamber näme? Bisawatdygyny. Ýöne sen her näme tebliğ edeniň bilen, näme kem saňa dastan diýdiler. Seni dastanda soňra aýdyp berdim. Ýene-de iman getiren akla. Wa ma aktarun nasi walau harasta bi mu'minin. Adamlaryň köpüsi sen her näme hadis söyläňä iman getirmeýärler. Ha? Iman getirmeýärler. O sen näme narahat? Sen meger işiň tebliğ dämi hawa? Sen şeýle kireý isleýäň narahat bolar. Ýok. Wa ma teselum aleyhi min ajr. Sen şeýle diýip padaş isleýäň diýip. Kireý isläp duran. Tebliğ edende narahat bolmaklyk üçin haky ýok kim diýýär-de. Sen işiňe et, sen sogap alýaň ha. Sen sogabyň ke jaýyny etýär. In huwa illa zikrun lil alamin. Şi Kur'an näme? Bir nesihat. Şu Kur'an bir nesihat, nesihat aljak adamdan şi. Ve kayyin min ayetin fis semawati vel ard yemurruna aleyha ve hum anha mu'ridun. Çibisýar nyşanyları bar asmanda ýerde. Ve kayyin min ayet çibisýar nyşany bar asmanda ýerde. Yemurruna aleyha şol ayet nyşanylardan geçýärler. Ve hum anha mu'ridun. Şondan ýüz öwürýärler. Ne gadar nyşany bar adam nesihat aljak bolsa, peld aljak bolsa, he? O barha men barha gürrüň aýtýan-a. Siz tarap gelip dur, jynaza bar diýe falan ýerde. Jawan oglan. Bu namaz okajak bolupdyr. Näme diýýär? Bu çykyp gidýän namaz okajak. Ne gadar nyşanylar bar adam ölüp dur da eken. Sen de öljek. Allah te ölüp ýatanda direltdi, dur, seni direltjek. Ine hemen nyşany emma müteessifana ýüze urýarlar diýýär. Ve ma yu'minu aktaruhum billah. Adamlar köpsi Allah iman getirmeýärler. Illa ve hum müşrikun diýýärler. Iman bar, ýöne şirk etýärler diýýärler. O iman wagty şirk bilen bolsa, Allah'ın yanında makbul. O şu taýdan diýipdirler, gasam be gaýry huda. Allah'dan ýene kasam etmek. Ejeňiň jany üçin, doganyň jany üçin. Be falany kasam, bilýärmi? Be Ebul Fazl, be falan. Şular kasamy gaýry huda, şirki bu huda. Ýa nazr gaýry huda, şirki bu huda. Şirki bu huda. Ve ma yu'minu aktaruhum billah. Allah'ta iman bar ki, yani illa ve hum müşrikun. Allah şirk getirýärler. O iman ki şirk bilen mahlut bolsa, ol Allah'ın yanına kabul däl. O ahyrda da näme gürrüň şuňsa musulman dogan? Ki Kul hadihi sebili aýt şolara siz kabul ediň ýa etmäň. Hadihi sebili meň ýolum. Näme ýoly? Ed'u ilallah. Men dawat berýän men. Men aýtýan. Kabul etseňiz-de, etmeseňiz-de. Meň aýtmaklygym bir geler geçer gürrüňde-de, ala basireti, men ýakynym bar, men pygamber diýýär. Allah tarapdan Kuran gelipdir. Şerigat şi, meň wezipem şi, meň wezipem diýip aýtýan. Ala basiretin ana şi meň işim şi diýipdir pygamberimiz. We men ittebaani maňa taby bolanlaryň işi näme? Şi şerigaty tebliğ etmek. Olam şo taýdan bar ahim biziň hemmejegimiz şu diniň hakynda bar. Elden gelýän etmeli. Bilýäniň aýtmaly, aladamyzy etmeli, zähmet çekmeli. Netije kimiň elinde? Netije Allahyň elinde. We subhanallah, Allah pak. We ma ana minel müşrikin. Men müşriklerden däl diýip pygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Allah towfik bersin inşallah taala. Indi erte akşamdan başga bir mowzuny Allah taala towfik berip başlar. Ýusuf aleyhisselam dasany tökenli. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.